Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamly hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 1-nji maý hepdeniň duşanbe güni eferde habarlar gündöligi. Gepleşigimiziň esasy bölümine başlamadan odal täzelikleri dinleň. Olaryň magmuny bilen sizi men Göder Hudaýberdiýew tanış edýärim. Birleşen Ştatlar tarapyndan goldanýan Kürt Arap güýçleri Siriýada Islam döwleti atly toporyň galaty hasaplanýan Rakka şäheriniň goýundaky Tapka şäherçesinde söwüşçilere garşy görüşde öňe güdüşlük kazandylar diýip Sinçi topor habar berýär. Beýik Britaniýa derleşýän adam hukuklary boýunça gödökçi toporyň 30 aprelde aýtmagyna görä Siriýanyň demokratik birleşigi diýilip tanalýan topor häzirki wagtda Tapka şäherçesiniň 70%-na gödökçilik edýärler. Köne şäher tutuşlugyny ele alyndy. Şäherçanyň ýerelgetinde güýçli söwüş alınıp barylýar diýip Guramanyň müdiri Rami Abdelrahman aýtdy. Siriýanyň demokratik birleşigi atly toporyň Birleşen Ştatlaryň howadan amala aşyran goldawyna daýanyp elen Tapka şäheri Ýefrat deriýatynyň hem harby aeroportyň goýunda ýerleşýär. Şäheriň ýylat sany 85.000 adam çemesi. 2011-nji ýylda hökümete garşy demonstrasiýalardan başlanan konflikt ýararly Siriýada 30.000 çemesi adam wepat boldy. Hökümet güýçleriniň hem opozisiýanyň arasyndaky konflikte soňra taraplaryň ikisine de garşy söwüşýän Islam döwleti topory goşulypdy. NATO'nyň baş sekretary Jens Stoltenberg günbatyryň harby birleşiginiň Awganistanda Islam gozgulaňçylaryna garşy görüşde ýardym bermek üçin öz goşunlarynyň sanyny artdyrmak meselesi boýunça karary gelmäge taýýardygyny ma'lum etdi. Germaniýanyň Welt am Sonntag neşriniň 30 aprelde çaýdan interwýusunda Stoltenbergiň bellemegine görä Awganistanda howpsuzlyk ýagdaýynyň çylşyrymlydygy nukdanazaryndan NATO'nyň Awganistandaky harbiýetleriniň sanyny häzirki 13.000-den has artdyrmagy mümkin. NATO'nyň Awganistanda ýerleşýän goldaw toporynyň düzümindäki harbiýetler ýerli güýçlere türgünleşik goldaw we geňeş urundan ýardym berýärler. Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygyndaky halkara güýçleri Awganistany 16 ýyl mundan ozal baryp Talibany häkimet başyndan çetleşdiripdi. NATO'nyň Awganistandaky söwüş missiýasy 2014-nji ýylda resmi taýdan tamamlanaly bäri Talibanyň Awgan harbiýetlerine hüjümleri güýçlendi. Iranyň prezidenti Hassan Rouhani par saýlygynda nebiti gaýtadan işleýiji zawoda çyp ýurdun ýalňyz söýnemleri bilen öz-özüni üpçün etmäge ukyply boljagyny aýtdy. Rouhani bu proýektiň durmuşa geçirilmeginiň 2015-nji ýylyň ýadro ulalaşygy sebäpli mümkin bolanlygyny aýtdy. Rouhani 30 aprelde Bandar Abbas zawodunda jurnalistleriň öňünden çykyşynda nebit önemleriniň önemçiliginde öz-özüne dayanmak Iran halky üçin ören buýsançlydyr diýdi. Bandar Abbas Tehrandan 1205 kilometr uzaklykda ýerleşýär. Iran günde 64 million litr ýanygy söndürýär we içerki zerurluklar üçin ýene 12 million litr ýanygy import edýär. Täze gurulan zawodyň 2018-nji ýylda doly güýje girenden soň günde 36 million litr neft öndürmäge ukyply boljagy aýdylýar. 19-njy maýda geçiriljek prezidentlik saýlawlarynda gaýtadan saýlanmagy dalaş edýän Rouhani ýurdun berk siýasatynyň tarapynda çykyş edýän ýolbaşçylar tarapyndan tanqid edilýär. Olar Iranyň günbatyry bilen baglaşan ýadro ulalaşygynyň Tehrana ulukda sady behwit getirmeýändigini aýdýarlar. Türkmenistanda orta asyra degişli orta asyrly Alabaýyň heýkeljiginiň tapylandygyny türkmen mediýasy habar berýär. Türkmen iti Alabaýyň gadymy heýkeljiginiň türkmen arheologlarynyň Dandanakan owasynda orta asyra degişli taryhy tapyndylaryň, ýagny bürünçden ýasalan çyralaryň, nagyşly küýdeleriň hem gap sanaklaryň arasynda çykanlygy we bilermenleriň ony iň gyzykly tapyndy hasaplaýandygy Türkmenistan neşriniň maglumatynda bellenýär. Şeýle maglumatda gulagy hem guyrugy kesilen Alabaýyň palçykdan ýasalan heýkeljikleriniň arheologlary öňem duş gelendigi we Altyn Depe hem Goňur Depe atly ýerlerden çykan tapyndylaryň häzirki ýamdan öňki 2-nji asyra degişli bolanlygy bellenýär. Türkmenistan Alabaýy itiniň şeklini sentýabr aýynda öz taryhynda geçirýän iň uly sport ýarışynyň tumary hökmünde saýlady. Aşgabatda Merkezi Aziýa ýurtlarynyň hem Ýaponiýanyň daşary işler ministrleriniň duşugy geçiriler diýilip, Türkmenistanyň daşary işler ministrligine salgylanyp C-News neşri habar berýär. Maglumata görä Merkezi Aziýa Ýaponiýa dialogunyň çäginde geçirilýän 6-njy duşuň dowamında regionda we dünýäde durnuklylygy hem howpsuzlygy üçin etmek, sowda ykdysady ösen tehnologiýa we medeniýet sanatperwer urlardan ara gatnaşyk bilen bagly meseleleriň maslahat ediljegi aýdyldy. Merkezi Aziýanyň 5 ýurdun we Ýaponiýanyň daşary işler ministrleriniň gatnaşmagynda geçirilýän duşuklaryň düwi 2004-nji ýylda tutulupdy. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Türkmenistan otl biletleri 100%, uçur biletleri 20% gymmatlady. Türkmenistanyň şu günnün, ýagny 1-nji maýdan başlap, otl biletleri öňküsünün 100%, uçur biletleri bolsa 20% gymmatlady. Bu gymmatlama Prezident Berdimuhammedowyň ýurtda zähmet haklarynyň, pensiýalaryň we kömek pullarynyň her ýyl 10% artdyryljakdygyny ýatladyp, munyň ilatyň uçurlaryň we otlaryň hyzmatynyň peýdalanmagy üçin edýän çykdyjylarynyň epesli köp bolup durýandygy barada eden çykyşynyň 2 hepde ýa-da gawat geldi. Häzirki wagtda Aşgabatyň eteginde ýerleşýän Çugunly şäherçesindäki halkara awtodrolgoda Aşgabat daşawuz aralygyna gatnaýan ýolagçy otlusynyň plaskartly wagonlary üçin otly biletleri öň 13 manatdan satylan bolsa, häzir 26 manada deň. Şol ugruk gatnaýan küpe wagonlarynyň bahasy öň 23 manatdy, inni 26 manada deň. Aşgabat mar aralygyny ýokary tezlikde gatnaýan ýolagçy otlusynyň plaskartly wagonlary üçin otly biletleriniň bahasy öň 10 manat bolsa, häzir 20 manatdan satylýar. Şol otlynyň küpe wagonlarynyň bahasy öň 17 manatdy, häzir 34 manada barabar. Aýdylmagyna görä, aprel aýynyň ortasyndan bäri otly biletler satylanyny ýolagçylardan biletde görkezilen narkdan başga da 2 manat meşhurynde tölek alınýar. Aşgabatly ýazyjy we synçy Amanrat Bugaýewiň aýtmagyna görä, bu goşmaça tölekler hem 1-nji maýdan başlap 2 se ýokurlandyrylýar we häzirki wagtda ýolagçylar bilet üçin töleýän narklarynyň başga da 4 manat tölemegi mejbur bolýarlar. Halkara awtodrolgolarda bilet satýan jogapkar işgärler bu tölegiň täze girdilen düzgünligini we onuň ýasyk ýorgondaşlary üçin alynýanlygyny aýdýarlar. Ýolagçylar bolsa, öň şu tölegi otla minünlerinden soň eger olar ýasyk ýorgondaşlaryny almagy isleg bildirseler, diňe şonu tölemeli bolýandyklaryny görüň berýärler. Bu töleg üçin ýolagçylara hiç ýyly kwitansiýa berilmeýär diýip Bugaýew belleýär. Häzirki wagtda uçur biletleriniň hem islenlik ugur boýunça bahalarynyň üstüne ýene ýokurdan keskitlenen narh esasyny 13 manat goşuldy. Meselem öň Aşgabat Türkmenbaşy aralygyna uçur biletiniň bahasy 83 manada satylan bolsa, inni 96 manada deň. Aşgabat Türkmenabat aralygyna uçur biletleri öň 76 manatdy, inni 89 manada barabar. Bundan başga, otly we uçur biletleriniň bahalarynyň gymmatlamagy bilen 1-nji maýdan başlap, vilayatlary gatnaýan hususy taksilarym öz narhlaryny gymmatladyp, olar ýolagçylardan her ugur üçin öňküsünden 10 manat köp tölek alyp başladylar. Şol wagtyň özünde Aşgabatdan vilayet merkezlerine gatnaýan awtobuslaryň biletleri öňküsi ýaly saklanyp galýar. Ýöne bu biletleri satyn alanyňda da komissiýon ýygym diýilip biletlerde görkezilen bahadan daşarda her ýolagçydan goşmaça 1 manat saklanyp alynýar. Aýdylyşyna görä, bu gymmatlamanyň netijesinde Çugunlynyň halkara awtodrolgosynyňky demir ýol kassasynyň öňünde bilet satyn almakçy bolan adamlaryň sany göz görteli azally. Ýaşaýjylaryň ençemesi bu gymmatlamalaryň öz maşgala büdjetlerini agran salýandyklaryny aýdyp, döwlet tarapyndan aýlyklar, pensiýalar we kömek pullary her ýyly 10% ýokurlansa, ýurtdaky beýlik hyzmatlaryň ýa-da azyk haritlarynyň bahalarynyň telimese gymmatlaýanlygyny belleýärler. Synçy bu ýazyjy Amanrat Bugaýew şeýle diýär. Ýolagçylar gatnaşyp erenýärler, ýola ýygy çykmagy bir mümkinçilik judan kıyılaştı. Mesela bir aydalı Aşgabat'tan Krasnovodsk'a gelecek bolsun ya da şoğlu gelecek bolsun. Onu bizim kavirimizin pensiye pulumuz ya da alyan aylığımızdan yetecekler. Sonra yeterine de bir yere gidip gelsek mesela. Özümüzün maşgalamızı eklemeye, maşgala büdjetimizi eklemeye juda uzayıp pul alya deyip ýolagçylar juda zeyrenýärler. Ýatladyk geçdik. 14 aprelde geçirilen hökümet maslahatyna Berdimuhammedow Türkmen howa ýollary gullugynyň we demir ýol ulaglary ministrliginiň işgärler toplumynyň pudoklaryň kadaly işlemegi üçin ýurdun çäklerine
yükleri daşamagyň we ýolagçylary gatnatmagyň narhlaryny ýokarlandyrmak barada teklip bilen ýüzlenenligini we pudoklaryň işini hasda kämilleşdirmek üçin bu teklibi gollamagyň maksada laýyk boljakdygyny aýdypdy. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat, email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat, email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Mendöwlet Baýhan dowam etdirýän. Gülönçü dürüýdülýän Türkmenistanyna tosowluk karary. Türkiýanyň 40'lar eli Respublikan baş tülçülügi tarapyndan Fethullah Gülönçü guramasynyň paralel döwlet dolanşygyny ýola goýmak aýplamasy bilen başladylan derňew işçägine kaziýet işi gozgolan 15 sany tosow bilen 20 sany güman edilýäniň suwdy dowam edýär. Gülönçü dürüýdülýän bir Türkmenistan raýatyň suwdy işiniň tosowlukda dowam etdirilmeginiň talap edilmeginden soň Gülönçüleriň kaziýet diňlenşigine ara kesme berildi. Halk Tälimi Merkezine döredilen kaziýet salyna 2-nji agyr jeza kaziýeti tarapyndan geçirilen suwdy işine toparynyň Baýlok atly özara ara gatnaşyk programmasyny ulananlar bilen bilelikde ýurduň adalet ulgamyndaky hukuk we tosowhana işgärlerinden ibarat bolan 20 güman edilýän gatnaşýar. Kaziýet diňlenşiginde Respublikan sülçü Osman Bekmezi öz derňew işiniň hasabatyny okudy. Sülçü Bekmezi gizlinlikde saklanýan bir şaýadyň 40'lar eli Respublikan baş sülçülügüne Gülönçü topar barasynda disket bilen öğrenmek maglumatlar hödürländigini aýan etdi. Sülçülüge hödürlenen disketiň içinde Gülönçüler tarapyndan kaziýet kätibi egzaminini gazanjak adamlaryň sanawynyň öňünden keskitlenendigini ma'lum eden Sülçü Bekmezi, sanawda egzaminden geçjek adamlaryň adynyň ýyzyna kepil bolanlaryň Gülönçü guramanyň içindäki kod atlarynyň ýazylyp birden 5'e çenli bal goýulandygyny we şeýlelikde kätip egzaminini gazanjak 27 adamyň adynyň galplykda taýýarlananyny bildirdi. Kaziýet diňlenşiginde 15 adamyň tutsowlugynyň dowam etmegi, tutsow edilmän suwd edilýän Türkmenistanyň bir aýplanýanyň bolsa tutsow edilmegi talap edildi. Respublikan sülçü Osman Bekmezi tutsow edilmän suwd edilýän Türkmenistanyň raýaty Ygtyýar Annaýewiň täzeden beren düşünürşünni Gülönçü toparynyň Baýlok atly özara ara gatnaşyk programmasyny ulananlygyny we Gülönçüleriň umumy ýaşaýyş jaýyna agitator bolup işländigini boýnuna alanlygyny öňe sürmek bilen onuň daşary ýurtly bolanyň üçin ýurtdan gaçaýmagynyň ahmalygyny tap tutsow edilmegini isledi. Sülçü Bekmezi tosowlukda saklanýan beýleki aýplanýanlaryň bolsa bar bolan deliller esasynda tutsowlugynyň dowam etmeligini bildirdi. Türk mediasynda görkezlen videoda Gülönçü bolmakda aýplanyp suwd edilýän Türkmenistanly Ygtyýar Annaýewiň 40'lar eli howpsuzlyk müdürlüginiň terrorçylyga garşy göreş bölüminiň işgärler tarapyndan suwdyň zalyndan çykarylýan makaly özüni suraty düşürýän jurnalistlere düşürüň, soň baryny sizden alaryn ýenligi gözýilýär. Güman edilýänler bir howpsuzlyk çäresi aslynda kaziýet diňlenşiginden çykarylyp ýürüteleşdirilen uluglara mindirilip tutsowhana äkedildi. Kaziýet geňeşi ondan soň suwd diňlenşiginde 9-njy awgustda çenli ara kesme berilmegini karar etdi. Gepin gerdişine görä ýatlap geçsek 10-njy aprelde Türkiýanyň Kütahya şäherine gadagan edilen Baýlok atly gizlin ara gatnaşyk ulugumyny ulanýanlygy keskitlenen biri Dumlupınar Üniversitetinde okuyan SB atly türkmen student bolan jemi 5 adam polisin guramaçylyk jenaýata garşy göreş gullugynyň işgärleri tarapyndan gurnulan operasiýada göz astyna alınıpdy. Kütahya şäherine olaryň işine garan kaziýet güman edilýänlerden türk raýatlary TZ bilen Türkmenistanyň raýaty Dumlupınar Üniversitetinde okuyan SB atly türkmen studentin tutsowhana iýerilmegine karar beripdi. Geçen ýylyň dekabr aýynda hem Sakarya Üniversitetinde Türkiýanyň döwlet dolanşygyna garşy hereket eden guramaçylykly topar hasap edilýän Hyzmat atly dini hereketiň baş tutany Fethullah Güleniň tarapdarlaryna garşy geçirilen operasiýada studentlere agitasiýa işlerini alyp barýanlygy öňe sürilýän bir Türkmenistanly Gülönçü dürüýdülýän studentin hem tutsow edilendigine Türk medpuatyna aýratyn üns çekilipdi. Ma'lum bolýaly Türkmenistanyň hem Gülönçü güman edilýän işgörler bilen bir hatarda ençeme adam tutsow edilip şol wagtyň özünde şeýle wakalaryň fonunda Gülönçülere degişli öňe sürilýän halkara Türk Üniversitetinde ýapylypdy.
Sözün ahirine bellap geçsek, gülönçü bolmakta ayıplanıp, basılıp, suud edilen Türkmensany raýatlaryň ökbarlary barasynda degişli türkmen we haýsam bolsa bir kommentariýa ýa-da maglumat almak Azatlyk radiosyny başartmaýar. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk radiosu efirde siz bilen men Sultan Açylova. Taleplaryň abuna ýazylýan gadet jurnallarynyň olara gowşurylmaýanlygy barada maglumatlarymyz bilen gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň käbir ýokary okuw mekdepleriniň taleplary özleriniň pul töläp ýazylýan gadet jurnallaryny ýyl boýy hem alyp bilmeýändikleri barada aýdýarlar. Özüni meýlis diýip tanıştyran ýokary okuw mektebiniň talebi eýäm soňky kurslarda okuýandygyna seretmezden özüniň talep patyryna goşulyp umumy ýaşaýyş jaýlarynda ýaşan döwründe ýeke gedegem öz pul tölen abonasyny alyp görmändigini aýdýar. Onuň aýtmagyna görä her ýylda 2 gedek abona ýazylşyk döwri gelende ýolbaşçylar tarapyndan taleplerden abona ýazylmak üçin 30 manat möçberinde pul ýygnalyp alynýar. Bu puluň möçberi ýylyň dowamynda 60 manat bolýar. Talep üçin 60 manat hem az pul däl. Onsuzam taleplaryň alýan 700 manat talep haklarynyň ýarpysy diýen tutumlara gidýär. Her kursyň talep toparyna 1000 sport egenesi üçin, kärdeşler arkalaşyklary üçin, Gyzyl Ýarma jemgyýeti üçin, çärelerde geýmeli 1000 egenesi üçin, teatrlaryň mejburi tomaşaçysy bolmak üçin, gara sanatyň soga bar diýerleri, her aýda bir wagana tapylyp talep haklarynyň ýarpysy elimizden alynýar diýip ol dowam edýär. Bizden abuna ýazylmaly diýip her 6 aýdan 30 manat alalaryna biz gynanyp durjak däl. Ýöne biz şol tölen pulumyzyň nähätölek kwitansiýasyny görýäris, ne de gadet jurnallary görýäris. Hatda haýsa abuna ýazylýandygymyzy hem bilemzok diýip meýli aýdýar. Onuň aýtmagyna görä öz dekarlaryna näme üçin gadet jurnallaryň umumy ýaşaýyş jaýlaryna getirilip berilmeýändigini sorarlarynda olara. Size şol gadetler näme gerek diýilen jogap alýandyklaryny, taleplaryň gadet jurnallary okumak isleýändiklerini aýdarlarynda bolsa, gadet okasyňyz gelýän bolsa, kitapxanalara barňda oka beriň. Şol ýerde hemme gadet jurnallar bar diýen jogap alýandyklaryny hem meýli sözüne goşýar. Taleplaryň okuwdan çykarylmak howpy hemişe olaryň ýan ýoldaşy bolan üçin taleplaryň hiç wagtda öz hukuklaryny gorap bilmeýändiklerini aýdan talepler hemken. Abuna wagtda da talepler şeýle ýagdaýa sede war bolýarlar. Öz dekanyňa abuna ýazylmak üçin pul berjek gel diýip aýdan onuň seniň ähli tarapyňdan ýoluny ýapyp başajakdyklary görünip dur. Okuýşyňdan bahana taparlar, tertibiňden bahana taparlar. Garaz bir bahana bilen seni okuwdan çykarmaň uğruna düşerler. Şol sebäpli her ýylda 2 gedek abuna ýazylmaly diýip toplanýan 60 manat puldan geçeniň gowy diýip talepler hatda özleriniň haýsy ýokary okuw mektebine degişli talepdan aýtmakdan hem çekinýärler. Ýylyň 2-nji ýarymynda talepleriň tomusky diýinjalş döwürdigine, etraplardan okumaga gelen talepleriň 2 aýlap, iýul-awgust aýlary öýlerine gaýdýandyklaryna, şol döwürde olaryň gadet jurnallary asla alyp bilmejekdiklerine seretmeden abuna üçin pul alynanda ýylyň 1-nji ýarym üçinem, 2-nji ýarym üçinem şol bir möçberdäki 30 manat alýandyklaryny, şol bir wagtda bolsa özlerinden alynýan pullaryň nirede ýitirme edilýändigini hem bilmeýändiklerini talepler nagtýarlar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Türkmenistanda milli bedew bayramy uly şowhun bilen bellenip geçildi. Bu bayramçylyk dawarasyna prezident Gurbanly Berdimuhammedow tarapyndan her ýyl aýratyn üns berilýär. Döwlet medýasy 29 aprelde Türkmen bedewiniň gününiň hormatyna Aşgabatyň etegindäki Ahalteka atçylyk toplumynyň aýlawyna geçirilen at çapyşykda Berdimuhammedowyň atynyň ýeňiji bolandygyny habar berdi. Şondan bir gün öň ýylyň iň owadan Ahalteka bedew atly halkara gözellik bäýatleşiginiň jemleýiji tapgyry hem geçirildi. Türkmen döwlet habarlary beýleki 6 çapan tejribeli çapyk suwarlaryň öz çapçak atlaryny özleriniň seýitländigini, emma prezidentiň çapan atyny ýagny mirasy döwlet başçysynyň agtygy ýaş Teýiz Kerimoğlu'nyň okuwdan boş wagtynda seýitländigini aýdýar. Azatlyk radiosu şenbe güni geçirilen at çapyşykda Berdimuhammedowyň atynyň ýeňiş gadanmagy barada reaksiýasyny almak üçin Ýanarda Halkara Ekspertler Merkeziniň ýol başçysy görnükli atşynas Gelli Kärizow bilen söhbetdeşip
boldy. Birinciden 10 ýyl bäri çap gör, bundan ozup bilen adam ýok. Onun bizim o çapsy var, ama entek janyny ýeren adam däl, onun ozorýarlyk. Ondan ozubam bolmaýar. Ola birinji mesele. Indi çapyşyk diýilen zat ol bir ýinçe emel. Siz hine diýen mazşa at çapyşyga seredin. Oň bilen bäsleşen bolýar bir çapsy var. Daş qıradan diýenler. Aýlygyň daş qıradan, içki qıradan. Berdi Muhammedow ýek közi galanlaram ýygyna bular halk üçin edilýän emel. Hakyky çapyşya diýen gurrun gerek bulara. Emma daş qıradan çapan adam, içki qıradaky çapan adam bilen onuň ölçän ýoluny ölçesen, bolmanyna 50 metr tapawdy var. Ola birinji mesele. Ikinciden Berdi Muhammedowyň aty at çapyşykda her atlar topor bölünýär. Bir tapar ozan bolsa 4-nji topordan 3-e, 2-e, 5-e ozdygyça ol haýsy toporda ol mümkin has ýynamdyr ýa başga ingilis bilen garşan tohumdyr. O zatlar belli däl. Gella at çapyşykda Berdi Muhammedow bilen bir hatarda onuň agtynyň adynyň hem öňe çykarylmagyna siz nähil garaýarsyňyz? Kerimully ilan on agtygy inni öz ady bilen deň derejede agtygyny salýaýarlygyny näçin salýar? Milletin aňyna paçadan paçan agtygyna atyň uýuny berilýär. Ol hakykatda siyasi mesele bar o taýda. Ol adamlaryň ünsini çekip adamlaryň aňyny şoňa öwrenişdirjek bolýar. Şol ertir diňe aýlawda däl, şo siyasatda da ýende oň ogluny agtygyny geçmeli diýen pikir ornaşdyrýar ol adamlaryň aňyetinde. Gella döwlet mediasynyň maglumatyna Berdi Muhammedow özüniň arhivleri öwrenendigini aýdyp, geripde şekli yerleşdirilen ýanardağ atynyň 7-nji arkasyny öz atasy Abaguly Anaýewiň seýislendigini aýdýar. Anyk haýsy arhivler öwrenendigi bellenmesede siz hem atlary öwreniji atşyna sökmünde gella şeýle maglumata duş geldiňizmi? Belli derecede doğru bolmagy mümkin. Ýöne Abaguly diýilen adam ol dorja diýilen aty ýasapdyr. Dorja diýilen aty ýasanyň sebäbi Abagulyň öz baýtaly var. Baýtalyny alýada kömek çerkezi diýilen ata çekýär. Onuň otaýda o kömek çerkezliň täsirmi ýa-da ýanky Abagulyň baýtalynyň täsirmi? O zatlara düşünýärler tarih ol 100 ýyldan kän geçen mesele. Onu hemçin otaýda Abagulyň baýtalynyň ady wada kömek çerkezliň ady ýok, Sultan Ulinki ýok, Fakir Sulu, Fakir Palman, Şambarandyň ady ýok otaýda. Ugun Zorabyň ady ýok. Biýanky geldi annalyň ady ýok. Men haktara gurrun ýok. Ol menara bar, oň edil kakyny düşünýärlik maňa. Bular hemmesi seyisiýa, ýatsyrk oýnaýan ýa hiç kim seleksioneryň adyny tutana. Ýöne nämese de seleksioner bolmadyk ýerde saýlap seçiş işini geçirip bilýän adam bolmasa hiç saçan yanardağ ýalar at göremez. Näçe işläpýärler, näçe döredip bilen aklar? Sebäbi olara saýlap seçiş işini geçirip bilýän, tohum tijini bilýän adam gerekkel. Olar taýar aşyň eýesi. Bidemenki, moňa da men atam degişli, babam degişli diýip inni bir ýurt içinde bir topar goşup görün bar. Olara men aňyrda aýsen yanardağ aňyrsyna ýedi arkasyna sizin atyňyz bar eken. Hemme türkmen halkyň adam bar taýda otaýdy näçe at goşuldy. Biziň bilýänimizden bilmeýänimiz käne. Hormatly dinleýijiler, Adatlyk radiosu hepdäniň soňunda geçirilen at çapyşykda Berdi Muhammedowyň atynyň ýeňi şadanma barada ýörite video hem taýýarlady. Bu video tomoş etmek isleseňiz, sizi adathabar.com web saýtymyzda syýahat etmäge çağırýas. Adatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepler Adatlyk radiosu. Eferde men Şaýmerdan Gulumrady Kabuldan. Abdulla Katip Demirgazyk Awganystanyň Şordepe etrafynda ýaşaýar. Ol 1 hektar gurrak ýerine paxta ekipdir. Ýöne darmal ýagmyr onuň paxta önümini berbat edipdir. Öz ýerinde gaýtadan ekin ekmeli bolandygyny Abdulla Katip gurrun berdi.
ýagmyrdan ziýan çeken başga adamlarym öz ýerinde gaýtadan önüm öndürmäge mejbur bolupdyr. Maşul diýançylyk bile. Yer sürýär, ol ekipdik, soň jaladan soň bolmady bol. Jala alyp gitdi onu. Jary ekdim, paxt ekdim. Jalalda tölýän göwgök gelýärdi. Ýa jala göm gitdi, onu şor ýerden alyn. Hawa köp adamlar soň duwar ekmeli boldy. Demirgazyk Awganystanda Amy derýanyň kinarynda ýaşaýan türkmenleriň aglabasy öz ýerinde süpürgi jüwen öndürýär. Süpürgi ýasap satyp guwy gazanç edýär. Emma Abdulla Katibiň aýdysyça bu ýyl süpürginiň narhy arzanlapdyr. Alyoda arzan alyor onu bilen meýdanda hiç bir baha ýok. Bolýar o arada bu ýaxşy boldy. Kidalar gurrak paxt ekjegay bolança bolardyna. Geç bolsa mulat ýokmy, başga jary bolmasa himki döküllerim Awganystana daşary ýurtlardan getirilýär. Şonuň üçin onuň bahasynyň gymmatlygyny Abdulla Katib aýtdy. Ýerleri suwaryş suwunyň satyn almadan ol bellidi. Dehançylykdan peýdanyň ýokdugyny bildirip Abdulla Katib direndi. Jary paxta ekdim, onu ýagalandan soň gömkit şory interpüstüne. Şepille hiç aýtyndanam ýok, bir halda köt bolsaň suw bolsam 100 rupiýa her sahat, bana 10 sahat suw içýär. Köt tepen diýsen 2 halda kötü ýok 3 rupiýa bolýar, kema ýok diýançylykdan. Amerikaýa gaýralsaň 3000. De kaltan deregen tutýar da, ödälen köprak masala verseň bolsa, ödýärjam däl çyldykmadyk diýen ölmede gutulyp durmady. O mahnet bolsa inşallah eden harcymyz hasap etýär, öz elimiz bilen hasap edemdem ýok. Awganystanda oba hojulukçylar henidem el güýji bilen işleýär, öküz bilen ýer sürülýär. Abdulla Katib goňuşsundan dilegine öküz alyp öz ýerini sürüpdir. Öküzama amana da bulam dilege. Maş ýerinde 2 ýola sürüp berdiysem 1800 alar. Ýeri 2 jüriýip badyr diýende. 2 jüriýip ýerden bir bolsa 4 batman alar, bolmasa 3 batman bilen galardy. Derya boyunda oba hojuluk işler bilen meşgullanmagyň kyndygyny Abdulla dile getirdi. Diýançylyga gara, bermesen berjek däl. Taplanam ýokda nabiller ýanakda. O ýok, sen paxtasyna eksekňa içinden çykara bolmaýar. Bir 15 gün otamaly, suwa ýakmaly, pista ýakmaly. Gama goşdurýarsyn, han ýetýär. O ýerlerde girmiş edilbem birek-biregiň işine kömekleşilýändigini Abdulla aýtdy. Sal gelseň bir-biriňle girmiş etmelidir, bakystan bakýarlar. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Birleşen Ştatlaryň Milli Howpsuzlyk Geňeşçisi McMaster'ın aýtmagyna görä, Rus prezidenti Vladimir Putin Siriýanyň prezidenti Bashar al-Assad bilen gatnaşykda we Awganystanda Taliban güýçlerine kömek üçin alyp barýan siýasatyna Rus halkynyň bähbitlerine garşy hereket edýär. 30 aprelde Fox News telekanalynyň ýekşeme programmasyna çykyş eden McMaster Amerika gatnaşyklary gowlandyrmazdan öň Rus prezidentiniň hereketleriniň üýtgänini görmeliydi. McMaster'ın beýanatlary prezident Donald Trump'ın Russiýa baradaky tutumynyň alamatlary hökmüne ýakynan ilerlenýär. Trump prezidenti kampaniýasyna we prezident bolandan soňra da güýçli lider diýip Putin'i taryplapdy. Ýöne soňra Siriýa, Iran, Ukraina, Awganystan we başga ýerler barada Washington bilen Moskwanyň arasynda dönen oňuşmazlyklar derali gatnaşyklar sababy boldy. Trump'ın 20-nji ýanwarda bolan inaugurasiýasyndan bäri Russiýa bilen bolan gatnaşyklar näme derece ilerledi diýilip berilen soraga McMaster meniň pikirimçe gatnaşyklarda gawulanan ýa yaramazlaşan zat ýok diýip jogap berdi. Russiýatyň edim gylymlary biziň görüşimiz ýaly Krymyň anneksiýasy, Ukraina basyp girmek, Siriýada kanhor rejimi goldamak, inde Taliban güýçlerini ýarag bilen öpçün etmek. Bu zatlaryň ählisi aýratynda Siriýada Asad bilen gatnaşyk we Talibany ýaraglandyrmak bilen baglylykda Russiýatyň bähbitlerine ters diýip McMaster aýtdy. Onuň bellemegine görä Moskwanyň bir regionuna goldaýan taforlarynyň başga bir regionuna Russiýa ziýan ýetirmegi mümkin. Birleşen Ştatlaryň Milli Howpsuzlyk Geňeşçisi Taliban bir betewi we bir meňzeş tafordan duranak diýär. Taliban marada aýdanynda onuň Özbegistanyň islamçy hereketine we Russiýa howp salýan beýleki terroristik taforlara gabat gelýän taraplary bar diýip McMaster aýtdy. Ol soňra Rus prezidentiniň Rus halkynyň bähbitlerine ters hereket edýänini ine şu ýerde görýär diýip sözüniň üstüne ýetirdi. McMaster'ın fikriçe Russiýa bilen gatnaşyklaryň gawulanmagy üçin gerek zat ilki şu hereketleriň üýtgemegi. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny geçirip gotarýarys.